Gipleyer Azatlyk Radiosu. Salam gaderli dinleyijiler. Pragadaky studiýada siziň bilen men Sahra. Şun 2014-nji ýylyň 10-njy noýabry hepdäniň duşanbe güni. Şunky habarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. Germaniýanyň Daşary işler ministri Günnur Ukrainadaky ýagdaýyň ýaramadlaşýanlygyny aýdyp, Russiýa 5-nji sentýabrda gelinen ýaraşyk ýalaşygyny berjä etmelidir diýdi. Gepleşigimiziň başyna bu barada taýýarlan maglumatymyzy dikkatiňizde hödürläris. Türkmenistanda halk maslahatyna dala şäherler mälim edildi. Şol dala şäherler bolsa döwlet işgärleriniň emele getirýändigi habar berilýär. Eýtem ýerine ýetirji häkimiýetiň ýerlerdäki edaralaryny döwlet işgärleriniň saýlanmagy halkara saýlaw derejelerine näme derejede gawat gelýär? Turkmenistan is going to hold local elections, and it's hard to say. Türkmenistanyň 2015-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň 79 göterme durmuş ulgamynyň ösüşine gönükdirler. Eýsem bu ulgam haýsy puwdaklar öz içine alýar. Respublikan budjeti, soňra yerli budjetler, soňra umum hökümet budjeti bolýar. Gepleşigimizde şu beýleki soraglara jogap tapmasynyň şert. Emma habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanış bolun. Türkmen Meclisi Türkmenistanyň 2015-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyndaky kanunyň taslamasyny bir agzdan kabul etdi. 9-njy noýabrda Türkmenistanyň Meclisiniň 5-nji çağrylşynyň 5-nji maslahatyna gelinen netijelere görä 2015-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň girdejileri 102.818 milyon manada çykdyjylar 106.218 milyon manada barabar bolar. Maglumatda Türkmenistanyň döwlet budjetiniň girdeji bölegi esasan önümçilik ulgamynyň newit gaz, himiýa, elektr energetika, guruluşy ýaly mühim ähmiýetli puwdaklarynyň hasabyny düzülür diýilýär. Nigeriýanyň demir adygynaky oglanlar üçin niýetlenen mektepde bombanyň partladylmagy netijesinde adından 47 okuwçy öldü. Nigeriýanyň Potiskum şäherindäki halat ediş gullugyň işgärleriniň berýän maglumatyna görä, 10-njy noýabrda mektebiň egneşik formasyny geýen janynyň geçen hüjümçi ýüzlerçe okuwçy ir bilen geçirilýän düzgün nizama gatnaşmak üçin ýygnanan mahaly bombany partladypdyr. Waka şaýat olanlar jesetleriň ýatan ýerini gan howdy diýip suratlandyryp, hüjümüň yerinde ençeme jesedi görendiklerini aýdýarlar. Häzirki wagt başlady onlarça okuwçy saglyk bejerisini alýar. Bu hüjüm amala aşyrmakda Nigeriýada Islam döwletini döretmek baradaky kampaniýasynyň bir bölegi hökmünde mektepleri nişan alýan Boko Haram söwüşçi topary aýplanýan ýaly bolup görünýär. Azerbaýjanyň tanymal blogeri ýurdu terk etmäsi inanşan mahaly tutsa edildi. Azerbaýjanda habarçylaryň azatlygy we howpsuzlygy boýunça institutyň işgäri Mehman Huseynow 10-njy noýabrda Gürjistanyň paýtagty Tbilisiä syýahat etmäsi inanşan mahaly Bakuň aeroportunda tutsa edildi. Tbiliside Huseynowyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Günorta Kawkazdaky metbuat serişdeleri boýunça geçirýän konferensiýasyna gatnaşmagyna garaşylýardy. 2012-nji ýylda Huseynow polisiýa gaýta ul bermekde we polisiýa ofitserini kemsitmekde aýplanıpdy we onun 3 ýyl ýurtdan çykmagy gadagyn edilipdi. Şondan bäri derňewler togtudylypdy we Hüseynow syýahat etmek gadagynçylygynyň aradan aýrylmagyny sorap, resmi taýdan ýüz tutupdy. Ýöne ýurdun baş prokuraturasy Hüseynowyň statusy barada takyk görkezme bermänni. Owasanyň resmileri ýurdun günnordunaky 2 vilayetde amala aşyrylan bomba hüjümlerine adından 10 polisiýa ofitseriniň we paraha dilatdan bir adamyň öldürilendigini habar berýärler. 10-njy noýabrda amala aşyrylan hüjümleriň birine janyny geçen hüjümçi Logar vilayetiniň baş polisiýa idarasynyň öňünde bombany partlatdy. Bu wakanyň netijesinde 7 polisiýa işgäri we paraha dilatdan bir adam helak boldy. Vilayet häkiminiň metbuat sözçüsiniň berýän maglumatyna Puli Alam şäherindäki partlamada ölenleriň arasynda yerli polisiýa komandiriniň bardygy bellenýär. Şeýlede owan resmileri Nangarhar vilayetinde Rikşak kysymly ulagy bombanyň yerleşdirilmegi netijesinde 3 polisiýa işgäriniň öldürilendigini hem habar berdiler. Russiýanyň Kommersant adly tanymal günnelik neşriniň baş redaktory wezipesinden çekilýär. Veteran jurnalist 1992-nji ýyldan bäri Kommersant neşrinde dürli wezipelerde işlen Mihailin dörüdüjülük işlerini dowam etdirmek üçin işine ara kesme berýändigini aýtdy. Kommersant neşriniň baş direktory Pavel Filyankow Mihailiniň wezipeden çekilmegi bilelikde gelinen kararyň netijesinde amala aşyryldy diýdi.
Birleşen Ştatlaryň Halkara Ösüş Oýunçy Agentligi Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen bilelikde türkmen hünärmenlerini halkara syýahatçylygyny planlaşdyrmakdaky we ösürmekdäki iň gowy tejribeler bilen tanışdyrmak maksady bilen tälim berji kurslary geçirýärler. Bu barada Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasynyň ýaýradan beýanatynda bellenýär. Maglumatda Birleşen Ştatlardan gelen 3 hünärmeniň türkmen hökümetiniň işgärlerini syýahatçylygy ösürmek, syýahatçylygy planlaşdyrmak, medeni miras satu uğurlary boýunça tälim berjektigi habar berilýär. Hormatly dinleýijiler, siz şu taýdan käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolduňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sähra Gulamnaby. Adatlyk radiosu öz gepleşiklerini dowam etdirýär. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçmedi ýaly Germaniýanyň Daşary işleri ministri Frank-Walter Steinmeier günnor Ukrainadaky ýagdaýyň ýaramadlaşýanyny aýdyp, ähli taraplar şol sanyny Russiýa 5-nji sentýabrda gelinen ýaraşyk ylalaşygyny berjäy etmeliler diýdi. Bu barada kärdeşim Merdanyň berjek giňişräk maglumatyny dinlädiň. Germaniýanyň Daşary işleri ministri Frank-Walter Steinmeier gündogor Ukrainada ýagdaýlaryň barha ýaramadlaşýandygyny bellidi. Ol ähli taraplaryň sultanda Russiýanyň hem 5-nji sentýabrda Minskde gelinen paraxçylyk, selede ukatyslyklary bet etmek baradaky şertleri boyun bolmalydyklaryny aýtdy. Steinmeier bu barada 10-njy noýabrda Gazagstanyň paýtagty Astanada çykyş etdi. Mundan bir gün öň Ýewropa bilelisigi we Amerika, Ukrainanyň ortatpara separatistleriň gözüçüründäki täwitlerinde harby tehnikanyň we esgerleriň uly kerweniniň hereketi baradaky habarlary aladalanmalaryny bildirdiler. Gynansak da ýagdaýlar ýenide eretleşdi. Meniň pikirimçe biz ähli taraplary sultanda Russiýany hem Minsk protokolunyň şertlerini berjäy etmäge dolanmaga çağırmaly, diýip Steinmeier belledi. Günmatar Rus prezidenti Vladimir Putin'i basy barha güýçlendirýär. Ol bolsa gündogor Ukrainadaky separatistlere harby ýardam bermeýändigini tekrarlamagyny dowam etdirýär. Bu konfliktde aprel aýyndan bäri 4000 goly adam öldü. 8-nji noýabrda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gözegçileri separatistleriň kontrolligyndaky Donetsk şäheriniň golaýyndy. Hiç gili tapawutly nysanlary bolmadyk esgerleriň kerweni barada maglumat berdiler. Ukrain häkimetleri bularyň Russiýadan gelen goşunlaryň täze tapgyrdygyny, hiç gili şüphe ýokdugyny aýdarlar. Kiyev Moskwany Ukrainanyň Rus gidýän ortatpara güýçleri goldap, 32 tank we köp sany esgerleri iýerenlikde aýplaýar. Amerikanyň Milli Howpsuzlyk boýunça geňeşiniň medeniýet wekili Bernadette Mihan Aktamyň çaknyşyklaryň barha möwjümeginden we separatistleriň uly möçberdäki harby tehnikany we tanklary bir ýerden beýleki ýere göçürýändigi bilen bagly maglumatlar dogrusynda çuňur aladalanýandygyny ma'lum etdi. Ol separatistleriň Ukrainanyň gündogor täwitinde ýene-de goşmaçy ýerleri basyp almak tynançyklary Minsk ýalaşyklarynyň göz çykynç bozulmasy bolar diýdi. Şeýle-de Mihan Russiýa ýüzlenip, gozalaňçylary ýaraglandyrmagy bet etmäge we Ukrainadan öz goşunlaryny çykarmaga çağırdy. Ýewropa Birleşiginiň Daşary teatrat boýunça başlygy Federica Mogherini separatistleriň kerweni baradaky maglumatlaryň juda alada goýujy özgürmedigini aýtdy. Russiýanyň Daşary işleri ministri Sergey Lavrov 8-nji noýabrda çykyş edip, gündogor Ukrainadaky Rus tanklary ýa-da esgerleri barada özünde maglumat ýokdugyny aýtdy. Gozalaňçylaryň komandiri Eduard Basurin hem Russiýadan täze tapyr goşunyň gelendigini inkar etdi. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz.
Hormatly dinleyijiler, habarlar günlük programmamyzda Türkmenistana değişil maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň yerli häkimet organlaryna, halk maslahatlaryna saýlawlara taýýarlyk görülýär. Resmi medeniýetde saýlawlaryň 23-nji noýabrda geçiriljekdigi elan edilip, saýlawlara dalaşýarlaryň hasaby alynandygy ma'lum edildi. Emma maglumata görä şol dalaşýarlaryň ählisini döwlet işgärleri emele etdirýärler. Bu barada Lewapda habarçymyz Osman Halifoň berjek maglumatyny dinläliň. Şu günler Türkmenistan'da velayet, etraf ve şehir halk maslahatlarının agzalarının saylawlaryna taýýarlyk görülýär. Lewap velayetinde velayet halk maslahatlarının agzalygyna saylawlar boýunça 40, etraf ve şehir halk maslahatlarının agzalygyna saylawlar boýunça 320 saylaw okrugy döredildi. 4-29 oktyabr aralygynda şol okruglardan görkezilen dalaşgärler belligi alındı ve yerli Türkmen Gündoğar gazetiniň 1-4 noýabr sanlarında olaryň sanawy çap edildi. Velayet halk maslahatlarynyň saýlawlary boýunça döredilen okruklaryň 76-sından 2, 4-sinden 3, jemi 84 dalaşgär belligi alınıpdyr. Etraf ve şehir halk maslahatlarynyň agzalygyna saýlawlar boýunça okruklaryň 317-sinden 2, 3-sinden 3, jemi 643 dalaşgäriň hasaby alınandygyny Velayet gazetinde elan edilen sanawdan görmek bolýar. Velayet halk maslahatlarynyň agzalygyna belligi alınan dalaşgärleriň esli bölegi velayet we etraf derejesindäki ýolbaşçylar. Mysal üçin 30-njy okrugdan hödürlenen dalaşgärleriň biri Çarmyrat Abdurrahmanow, Atamrat etrafara Dökün Himiya bazasynyň, ikincisi Atamrat Agyssuw müdirliginiň başlygy. 31-nji saýlaw okrugundan hödürlenen iki dalaşgäriň ikisi de başlyk. Orazmurat Halikow, Aljylar Jemgyýetiniň, Batyr Hudaýberenow Gaz hojalygy idarasynyň başlyklary. Velayet halk maslahatlarynyň agzalygyna hasaba alynan dalaşgärleriň arasynda döwlet işindäki wezipeliler ýeterlik. Etraf we şäher halk maslahatlarynyň agzalygyna hödürlenenleriň arasynda da şeýle. Wezipe eýelerinden başgalarynyň ählisi diýen ýaly mugallimler, lukmanlar, maliye, iqtisadiyyat ulgamlarının işgärleri, iň pes wezipedäki dalaşgärler daýhan birleşikleriniň topar ýolbaşçylary, senagat kärhanalarynyň önümçilik ustalary we seh ýolbaşçylary, velayet halk maslahatlarynyň agzalygyna belligi alynan 84 dalaşgärden 15-si, etraf, şäher halk maslahatlarynyň agzalygyna dalaşgär 643 adamdan 189-sy zenanlar. Olaryň ählisi de döwlet edaralarynyň işgärleri, lukmanlar, mugallimler. Ähli derejedäki halk maslahatlarynyň agzalygyna dalaşgärleriň arasynda ýönekey kärendeçi, işçi, çopan ýok diýerlik. Saýlawlar 23-nji noýabrda geçirilmeli. Käbir köçeleriň ugrunda ýaşyl matanyň ýüzüne ak renk bilen ýazylan 23-nji noýabr velayet, etraf ve şäher halk maslahatlarynyň agzalarynyň saýlawlar günüdür diýen ýazga gözüň düşýär. Habarçymyz Osman Halifoň hem öz maglumatyna belläp geçýärli yerli häkimet organlary, ýagny halk maslahatyna saýlawlara dalaşýarlaryň ählisini döwlet işgärleri emele etdirýär. Eýsem ýerine ýetirji häkimetiň yerlerdäki idaralaryny döwlet işgärleriniň saýlanmagy halkara saýlaw tejribelerine näme derejede gawat gelýär? Kärdeşim Gödel bu soraw bilen gyzyklanyp Adatlyk radiosynyň merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistanda yerli häkimet organlaryna geçiriljek saýlawlarda dalaşgärleriň ählisi diýen ýaly döwlet işgärleri şeýle ýagdaý beýleki ýurtlarda hem barmy? Turkmenistan is going to hold local elections, and it's hard to say. Türkmenistan diňe bir yerli häkimet organlaryna geçirilen saýlawlarda däl, umuman saýlaw meselesinde halkara standartlaryna eýermeýär. Saýlawlarda dalas eden kandidatlaryň hökümet wekilleri bolmagy maniýetsiz bir zat. Sebäbi bir wagtda hem häkimeti wekilçilik etmek, hem de häkimetden halkyň bähwitlerini talap etmek mümkin däl. Ýagdaýyň gowulanmagy, özgerip başlamagy üçin durly garaýşly adamlaryň öňe çykmagyna mümkinçilik döredilmeli.
olaryň dürli tejribeleri bolup, olar täze ukypdyr tejribelerini ýany bilen getirmeli. That have different experiences and can bring different expertise into the positions. Beýleki ýurtlarda geçirilýän saýlawlara tin edilende hökümetde ýa-da dürli derejelerde döwlet işinde işleýän adamlaryň hem saýlawlara dalaşýar hökmünde gatnaşýanlygyny görmek mümkin. Bu ýerde Türkmenistandaky ýagdaýdan tapawut näme? Yeah, well, of course, there is something to be said for having people in. Hawa beýleki ýurtlarda da wezipli işlerde islemek tejribesine eýe bolan adamlaryň saýlawlara gatnaşýandygyny görmek mümkin. Amerikada seli tejribeleri var. Emma bu adamlaryň asliýetinde yerlerden saýlanyp çykandygyny ýatdan çykarmaly däl. Olaryň halkyň öňünde öz borçnamalary var we olar hökümetiň işini kämilleşdirmek ugrunda hereket etmäge borçly bolýarlar. Türkmenistanda bolsa döwletden aýlyk alýan häkimet wekilleri öz wezipelerini saklamak üçin Aşgabatyň ähli diýenlerini etmeli bolýarlar. Netijede velayet, etrap ýa owa derejesindäki halk wekilleri adamlaryň şikaýetlerine ýeterlik derejede ünsken berjek bolmaýarlar. Sebäbi öz wezipesini saklamak olar üçin has wajyp wezipe bolup durýar. They think that the only way they're going to keep their job is to do exactly what they say in Ashgabat. Türkmenistanda saýlaw sistemasynyň hiç özgermän galmagyna näme sebäp bolýar diýip pikir edýärsiňiz? Well, it guarantees that there won't be any challenge to the policies that are in place right. Bu sistemi siýasatyň ütkümejegine kipiletýär. Şeýle ýagdaýda ýurdun öz ugruny ütketmän saklamagyna mümkinçilik döredýär. Bardat şol bir durkuna galyp sistemany ütketmäge mejbur edip biljek ýagdaý döremeýär. Bu gowlugy tarap özgörüşlik üçin mümkinçiligi aradan aýryp çykdynsyz ýagdaý döredýär we saýlawlaryň manysyny gaçyrýar. Türkmenistanda ýyllar boýy geçirilen saýlawlarda ses berijileriň öz saýlaýanlaryny tanamaýandygynyň özü de halk wekilleriniň atydy şahsiýetleri bolup, ýöne paýtagtda has köp wagt geçirmek mümkinçiligi eýe bolýan adamlardygyny görkezýär. They're anonymous figures that just spend most of their time in the capital. Kärdeşim Gödeliň Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurtda ýerine ýetirji häkimetiň ýerlerdäki edaralaryny döwlet işgärleriniň saýlanmagyna siz nähili araýarsyňyz? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hat uradyň. Türkmenistanyň 2015-nji ýyl boýunça döwlet budjeti tasdiklendi. Resmi sanlara görä onuň girdici bölegi 36 milliard dollardan sehel gowrak, çykdyjy bölegi bolsa 37,5 milliard dollar çemesi bolar. Indiki ýylyň budjetiniň möçberi şu ýyl kysyndan 9 göterim çemesi ýokary şeýlede täze budjetiň 1-nji derejesiniň 79 göteriminiň sosial ugra gönükdiriljekdigi aýdylýar. Ese bu ur haýsy pudaklary öz içine alýar. Azatlyk radiosu bu mesele dogrusunda Türkmenistanyň öňkü maliýe ministri Hudaýberdi Orazow bilen söhbetdeş boldy. Söhbetdeşligi kärdeşim Gödel geçirdi. Hudaýberdi Türkmenistanyň 2015-nji ýyl boýunça döwlet budjetiniň 1-nji derejesiniň serişdeleriniň 79%-nyň sosial pudagyna gönükdiriljekdigi aýdylýar. Döwlet budjetiniň 1-nji derejesi diýilende näme gözüňde tutulýar? Şu barada düşündürüş berýäňiz. 1-nji dereje diýen ol budjetiň 3 bölegi bar. Birincisi şu respublikan budjeti, soňra ýerli budjetler, soňra umum hökümet budjeti bolýar. Ol umum hökümet budjeti şu respublikan budjetli ýerli budjeti özüne alýar. Soň umum hökümet budjeti bolýar. Her bir yurt her hili bolýar. Mysal üçin şu yerlere näme hukuk berilýär, näme pullar ýygnamany, haýsy urda şu pullar ýygnamany, haýsy ura harj etmäni da. Şoňa görä şu yerli budjetler bolýar. Egerde şu Türkmenistan ýaly ol yerleri ýygnamany hiç bir ýanky berilmese de, onda şu köplenç şu respublikan budjetinde bolýar da ýygnamam, harj etmem. Döwlet näçe erkin bolsa da, şonça da köplenç yerlere berilýär da, şu mümkinçilik. Düşünje var da maliye sistemasında da şu yankı budjetin açıklığı deyip de o. Sonra orada yankıdan yurdun açıklığını, yurdun bir erkildiğini görkezýär da. Ana şu egerde şol urdan alsak Türkmenistan özüm ýafyk budjetim ýafyk bir yurt da ol. Hudaýberdi Türkmenistanda sosial uğurlary diýilende olar haýsy pudaklar diýip düşünmeli.
Sosyal dilinde ol şu pensionerlerin ýagdaýyny düşünmeliyiz. Mektepler, çağa bağlar, halka hizmet edýän sistemalar var. Şol hemme sosyal ýerde. Sosyal goru, sosyal üçinçiligi, sosyal infrastrukturasy da. Olar aýdýar bir sosyal çykarýar diýär. Eger de daşyny al görseň, olaň aýdýan dogry ýalym da ýöny ýakyndan seretseň, ol halkyň sosyal ýagdaýy bilen hiç bagly ýeri ýok şu pul harç edilýän ýanky obýektler. Hudaýberda, sizin işleyen döwrüňizde sosial pudaga näçe pul çykarylýar? Budjetiň näçe prosenti ortaça aýdylandy? Bizim döwrümizde de şu sosyal sistema bir zat galsa berilýär, o galmasa olam ýok da. Budjetiň girdeji bölegi barada aýdylanda pul nireden gelýär? Esasy pul gazdan gelýär da. Misal şu tahtadan gelýär, energiýadan gelýär, neftten gelýär. Ýöne şu esasy çeşmesinde şu gaz. Şu misal üçün gelen valutada şu yerde bir fondda saklanýar, söýdüğüm bolsa prezidenti görkezmesi boýunça harç edilýär da. Türkmenistanyň öňkü maliýe ministri Hudaýberdi Orazow bilen kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň öňümüzdäki ýyl boýunça döwlet budjeti, onuňky berilýän sanlar barada siz näme pikirde? Bu barada siz hem öz pikir garaýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň we dinleyijilerimiz bilen paýlaşyň. Bize jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55. Gaýtalaýan 7926 236 04 55. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu böleginde biziň adathabar.com web sahypamyzyň okuyjylarynyň arasynda gyzyklanma döredin käbir maglumatlarymyza gelip gowşan tesbirleri siziň bilen paýlaşasym gelýär. 6 ýyl bäri iş gözleýän sözbaşy bilen çap eden maglumatymyza Facebookdaky okuyjylarymyz hem uly gyzyklanma döredipdir. Onu Almila Çakıratlı okuyucumuz heniz kän 6 ýyl garaşarsyňyz, iş mi var ýurtda diýip soraw galdyrypdyr. Begmurad Anamuradow atly okuyucumuz Hudaýym sabır bersin biziň halkymyza diýip gysgaçyk öz araýşyny galdyrypdyr. Diýar atly başga bir okuyucumuz bolsa 6 ýyl az, känrak garaşmaly bolar bizde diýip öz pikirini beýan edipdir. Süleyman Hudaýberdi fatly başga bir okuyjymyz hem Türkmenistanyna iş ýok diýip öz araýşyny beýan edipdir. Maksat Atanazar fatly beýleki bir okuyjymyz bolsa Türkmenistanda nähil işsizlik boldy, nire seretsin işsizlik meselesi diýip öz araýşyny beýan edipdir. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire gidýän makallalarymyz ýa-da maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen we dinleyijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, size Facebookdaky ýa-da Wkontaktdaky sahypalarymyzda garaşýas. Bu ulgamlarda bize Azatlyk radiosu ady bilen tap bilersiňiz. Şeýle-de azathabar.com web sahypamyzda hem sypdyran maglumatlaryňyzy okap öz pikir araýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistanyň garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosyny indi tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Merkez Aziýanyň Aral deňdiniň suwunyň ekerançylyk maksatly akymynyň üýtgedilmegi we soňky ýyllardaky gurukçylyk sebäpli Aral deňdiniň suwunyň täze pes derejesine ýetendigini ýakynda National Geographic jurnaly habar berdi. Maglumata görä 2014-nji ýylyň awgust aýynda kosmos arkaly düşürilen suratda Aral deňdiniň Günnor baseýniniň 600 ýyldan soň ilkinji gezek dolu guranlygy görünýär. Bir döwürler dünýäniň iň uly 4-nji köli diýilip atlandyrylýan Aral deňdiniň guramagy netijesinde onuň tutuş regionynyň ekologiýasyna howp salýandygy barada ýygyderli maglumatlar çap edilýär. Daşow welaýatynyň Türkmenbaşy etrafyndan özüni Aýşat diýip tanışdyran Kärine Çedenan Aral deňdiniň Daşow welaýatynyň käbir sebitlerine ýetiren täsirleri barada Türkmenistan habarçymyz Soltana Çelwa görüň berdi. Araldan dudly, hapa, tozan ýap durdyýlar Daşow welaýatynyň etraplaryna. Soňky wagtlarda ekologiýany gowlandyrmak barada nähilek işler geçirilýär welaýatyň çäginde. Nämedir bir zat gözýärmi? Ýok, ony ýalak ýok. Uralyňam şol Ural demir dağı wat edem aňarda.
Şonuňam dagy ýeriň tenen ösüp gelýär diýildi. Men aýyna göremek, o görelerden sonra da aýtdy. Ýere gazykdan neydi, geçmeye kıran kakçak bolsa kıran neydi, şoňa diýdi demir ütmeye gaty diýip şey diýdi. Ýeri diýdi bölek bolup diýdi. Ýeriň tenen ösüp gelýär diýdi. Ona şahsy we Türkmenistan tarapy aýda baramdan gurrun et. Soradım da bir därim aýalardım. Şol aralyň ekologiýasyny gowlandyrmak barada araldan gelýän ziýany bir azaltmak barada vilayatyň çäginde bir geçirilen iş barmy? Ýak. Onu alaqda şu aralyň duýdy bar, şol bir halka diýen meri diýip ona hiç alada eden adam ýok. Ýak. Hani prezident ol Ibrahim Zan tarapda tokoy ekmeli, tokoy dolugyny döretmeli diýip gurrun etdi telewizionyada. Ogal Ibrahim pire tok çekdiler şu taýyny gowlaşdyrmaly diýip aýtdy diýip şey diýdiler ýöne biz ýarata geçeni hiç ilişat göremedik. Tokoy eklenok. Tok çekildi. Tokoy diýle eklenip bilemek. Onu şol Ibrahim Zan golay gerek şoňa. Aral. Aýak Ibrahim pire golay däldir ona. Araldan gelýän todan şu taýyk gelýär diýerler. Todan gelýär, todany güýçlü bolýar. O çägeli odamy. Düýedarlyk, çägelik, çarwadarlyk otaýlary. Suwar ýerine görmedim. Zeýkeşler ýokmy sizde? Bar gazylanak, orsun wagtyna gazylan goýulan. Bar zeýkeşler zeýhun çeken okmy? Çekmeýär gadylmasa. İçine uruk çykyp betdi. Uruk gamyş çykyp betdi. Şoňa tehnika ýokmy? Neme daýhan birleşiklerinden traktorlar bolmaly ýörüýte gazyan trak. Onuň şol wara kalhozyň başlyklary, hakimler aýtsa şol diýler eskavator goýup berýär, eskavatorlaryň adyly ulu diýip gazylanak ýöne. Gazylanak. Onun şol zeýkeşleriň gazylmaýanyň şol ýanky paxtalary, ekinlere diýen köp ýetdi. O, şor, hemmerin şor. Şu ekinin şordan urýan görünýärmi? O, şordan urýar. Näme agaçlaryň uryp batdy? Baglar. O, agaç eksen diýip tutup bilmeýär. Baharyň aralyň dowy toýup ýer appak bolup. Aral belediýeler olay. Näçe kilometrden biljekler ýöne şol akşam ýatsan adamda meýdanyň appak dowy şu adamda dile süremeden ertir adamda görsen şol dowy haşertapdyr. Araldan gelýän todarly dowlardan ketelçiligiň ýüze çykýan görünýärmi? O ketelçilik nämen halakin şu kurortda gaýda oturýarlar. Öýkene de ferýetelleri köp, bagna de ferýetelleri köp. Kellehne de ferýetelleri köp. İşleten neler, ota garaşdy işleýär dowy. Ýa-da ýer şorlugy, otaň neler dowy şoýapdan aýadam neler güýdüňini ýertşe, baharyň neler giýjirak diýle ysty düşýär. Otaň neler soğuklama zatlar kesel köp bolup. Ýöne bile Hudaýa şükür bir kurort diýip ötülemes bolup. Taşagy. Gurary diýle şo sanatoriýa uruldy şoňa begenýes. Gurary, eleýary, şoňalak diýle keseller, köp kesellere soğuklama zatlara köp kömegdegi täze uruldy ýöne. Türkmenistan habarçymyz Sultana Çylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele dogrusynda siz hem öz pikir araýşlaryňyzy ýa-da tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, ýa hem belläp geçirmeýärli biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, biz azathabar.com web sahypamyzda aşawadyň durulgalaryna tämizlik işleriniň geçirilýäni barada video ýazyp çap etdik. Video ýazyga tomoş etmek isleseňiz, siz hem azathabar.com web sahypamyzda araşas. Web sahypamyzda Türkmenistanyň garum.info arkaly girip bilersiňiz. Şeýle-de bu videomda hem Facebook sahypamyzdaky käbir okuyjylarymyz öz garaşlaryny hem galyrypdyrlar. Olaryň hem käbirini siziň dikkatiňize ýetiresimeli. Bezirgen Hezretgulu ifatly okuyjymyz akşam arasalansa-da bolýara hökman gündüz arasalamaly diýen zat ýokdur. Halky gözetmek gerek däller. Diýipdirler, öňküler görümsiziň ogly bolly görüp bilmän diýip nakıl bilen öz garaşyny jemläpdir. Bagtygul Meryem Saparova atly okuyjymyz bolsa, diňe göz boýama Allahym türkmenlere kömek et diýip öz pikirini galyrypdyr. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüp bilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk TV-de tegelik stol söhbetdeşliklerini, milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoş edip bilersiňiz.
Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözleg bölümine Azatlyk TV sözleri giridip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerläň, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.